Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmeňize nadawaral günde toýly günde hoş gördük. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Ilki bilen Amantaş doktor gutlaýas, ýaşyň uzak bolsun, kapyňda diňe toý bolsun, o şatlyk bolsun. Neşullere şelli bir köpleriň halkyň söýgüsine eýi boldun, öz käriňne mundan meýlak bir has ýokary derejelere ýetip, şu maşgalaryň arasynda diňe başyň dik bolmagyny tüýsüremden dilek edýän. Nime ihmalar 5 minut ünsüňiz çekmeýäňiz, 5 minut wagtyňyzy almagyňyz, başlardyňyz. Indi şu ýerde biz Ogul Nuryň adyndan gutlak geldik. Namantaş doktoryň mehriban gyýdy edil häzirki wagtda Türkiýe döwletinde öz işini dowam etdirýän Ogul Nuryň adyndan gutlak geldik. Häzir sowgatlary sahnaga getirelim. Ne gülüň özüm sürpriz. Sürpriziň içinde ýene bir sürpriz bar. Häzir hemmen bilelikde syn edýäs, tomaşa edýäs. Na halifa senen bäri gelýän. Mehmet Halifa. El çarpmadan. Owa. Ene ýörite Ogul Nuryň adyndan. Merdancan birde sorajak, çynym bile. Amantaş doktor çynyň aýt diýöni. Sowgatlan geljeğini bilýärdiňmi, bilen okdyňmy? Çynyň aýt, çyppa çynymny. Bilem ok. Bilem ok diýen. Ene şey diýen, men gördüm. Bilem ok diýen. Çyny bilen bilen okşuşmat. Kimden garaşýadyň sowgada? Elbetde çağalaryndan garaşýan. O ýerini bilýän. Şeýledem, men Merdandan öňürtülejek. Al Merdanjan, bula sen kowşurmar sowgadyň, amanadyň. Aynurjan. Aynurjanyň adyndan, çağasyň adyndan gyýsagadyňa agla yaraşmaz. Bir el çarpýasmy? 100 Amerikan dollary Aynur'un adına. Dinlerimizde sen çağalyňa pinasin. Meňde sende inesin, sen ağlama içejan. Karşılasın kocadak, karşılasın kocabak. Bolup sunara arkada, sen ağlama içejan. Besir bağlan karralı, besir dağlan karralı. İçejan can içim, sen karrama içejan. İçejan can içim, hiç ağlama içejan. Hiç karrama içejan. Ezilenmedi çün. El çarpya. İçejan başını dik koydun. Aynurjanyň adyndan. Malatsy. Sowgadyň ýetibessin. Inni Behri, menim Merdandan öňürtäjek şu ýerde. Suraýyň adyndan Amantaş doktor tüýsürekden gutlaýas. Bugun kowgadan günüň bilen. Inni Behri ýaňy 100 dollar berdi. Men onu açyk kapagyny aýjak. Suraýyň adyndan 200 Amerikan dollary. Super. Hey toya gelelim merdiňe dollar gowşurun ýa-maňa. Merdan başlarsan udaýyn. Seredin. Amin. Biriňiz 100 dollar, biriňiz 200 dollar, dogrymy? Indi biz has tapaglanýas. Garaşyň al bolýarmy? Kimiň adyndan? Gyýdaryň her gaýsy bir diktir tuturýan ha. Aha. Ogul Nuryň adyndan. El çarpýasmy? Hemmäňden seriýas. Owadan saatlar bilen, owadan saatlary bilen, Döwletçan. Zeyhun Production ýaga geçirýär. Aýt göreme. Ne içinde Halifa. Bu zatlardan sen başyň gowuşykya özüň aýt bakasyny. Görüp özüň aýt. Oho! Brilliant komplekt! Son model. Brilliant komplekt! Ogul Nurjanyň adyny şeýlemi? Owa, näde? Ogul Nur gözleriňni gammar. Bilmedim Yüreğinde kim mahimrarı cebim aydım dövdükler. Yürüte Brilliant komplekt doğuncuk başlaydı. Gel doğun. Kömekleşin. Ayrıyat kulakta kıstırganı ayrıyat uluyundak gel. El çarparları çağırsın. Brilliant komplekt koşurdun. Tamam var. Day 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 day. Amantaş doktor canı sağ olsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Başyňyz dik Ağla bolsun. yara. Ine Ogul Nur. Ine. El çarpıya. Çağıjyklaryňyň bagyny buwanyp ýaşa. Toy sowgatlar, toy serpaýlar. Dönün sana, dönün, ağlama. Hani yüdügün? Yine yüdügü. Tüyleme Allah'can hemmecemi de yetirdin Hudaýym. Çağaçıklarımdan reketini görmek. Hemmemi de yetirdin. O minni pepme koşulya tüyleme. Begen yana işmat.
Çınım bilen begeniyen. O min diyellin Allah'can dilegini istemmordun Hudayım. Yine ba mı? Yine badi. Yine soğuk ot karası. Şu yerde Medine'nin bir aydın var ekeni. Gönüş vaat yalnızını paşt ettiler. Medine'can. O yürüyte olam oğul Nur'un adından, soğuk tökmünden. Doğru da mı? Elbette. Oğul Nur'un yegeni. Medine'can bir aydın yerine yetirip beriyar, ondan sonra devam ediverersin. O kadın aydımlar dinleyet, dinleyenleyde talın. Güçlü kafeye mekmalar dinlesidin gıdmatınarda. Yürüyte eceleri vatmediyan ovadan aydım yanlan ya. Acayip fırsatta. İçesinin gereği. Medine aydım aydı ya. Hayırlarda vamlı olsun, kutlu olsun. Ceyhun kırata aksın, ovadan fırsatları yadigarlık yadağa geçiriyor. Ece bas meni bağrına, aksit veren ciğerin men. Kucağında unutayın sancısını yüreğimin. Gecelerine sürmetmen, kudiledin hengen bilen. Üşen çağım yılattın sen, çalgıdancak demen bilen. Yine yellem huzuruna, ecemen dertlerden kaçıp. Sen karladın, men oldum, yıllar Ay, olasın. gitti yaratsız. Hayırlar kutlu olsun. İçi bas meni bağrına, bağlanıp sen düşünye. Adaşaysam bu yollarda, meni sana düşüryen. Yekaran yokla deyip, oturuyan sen saçımlara. Elekte tut çekememken, yoluna olmaz eken yara. Eneden barkı dünya abadan. Bulmasın kutsu aladan. Anzakta ışıtım kalbim yıladan. Cüvdada nurum olup yaganım ene. Ece bas meni bağrına, baş eğen önünde eğilip. Meni halak edersin sen, kalaysam dertlerden boğulup. Saçıma aktarın septi, yavuz gelen buluşlarım. Bağlarıma konup gelen, sayramadı kuşlarım. Yine yellem huzuruna, ecemen dertlerden kaçıp. Sen karladın, men oldum, yıllar gitti yaratsız. İçi bas meni bağrına, ağır gelir dünya yükü. Men munda yakinim tayan, sen gelen bir bar hakil. Yüreğim susap kucağıma, dünya dursa sen ol diye. Söz verip bak duracağıma, ece bassana bağrıma. Bravo El Şarfiyaz. Ovadan aydım için. Spasiba. Demedin can sağ varsan, başlar dik varsan. Bilin taşlar aman varsan, duvamatlar duvam varsan. Spasiba canın sağ varsan çekeyim can, yolun varsan. Begul canın ama aydım man, begul can gel kıydım. Yürütü ovadan aydımlar bilen devam ediyet. Mikmanlar içten açık varsan. Arasına sağ ol diyen yok oy bilan. İçten açık varsan. Yürüdük, ayt çekeyim.
Yine biraz aydım yanlan ya. Yürü tamam teyaş doktor altıcaklarının adının ödü başı toy soğuğu çökmeni yanlan ya odan aydı. Mağlayında bağırlasın sen qarrama eçecan. Dünya dursa duro sen qarrama eçecan. Mağlayında bağırlasın sen qarrama eçecan. Dünya dursa duro sen qarrama eçecan. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani. Qarrasak bil qarrani, sen qarrama eçecan. Eçecan, eçecan, sen qarrama eçecan. Eçecan, can ecem sen qarrama eçecan. Hayır otlu olsun. Oynar devamlı olsun. Karşılasın koca dağ, bulup bize mehriban sen qarrama eçecan. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca dağ, bulup bize mehriban sen qarrama eçecan. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani. Qarrasak bil qarrali sen qarrama eçecan, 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 sen qarrama eçecan, eçecan, can ecem sen qarrama eçecan. Mehriban enelerimiz, oy sizin canınız sağ olsun, başınız belent olsun, hiç kaçan qarrama, güler yüzünüz solmasın. Şular yalı mehriban enelerimize hormat koyuyan, mehriban arkadağı serdarımızın canı sağ olsun, belent başı aman olsun. El çarpıya. Dillerimizde senasin, perzentlerine penasin. Men sesinde enasin, sen qarrama eçecan. Dillerimizde senasin, perzentlerine penasin. Men sesinde enasin, sen qarrama eçecan. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani. Qarrasak bil qarrali, sen qarrama eçecan. Eçecan, eçecan, sen qarrama eçecan. Eçecan, can ecem sen qarrama eçecan. Eçecan, eçecan, sen qarrama eçecan. Eçecan, can ecem sen qarrama eçecan. Sen qarrama eçecan, sen qarrama eçecan. Bravo, bravo el çarpıya, el çarpıya. El çarpalım ihmaller.